Türkmenistanda täze 2023-24 okuw ýylynyň ilkinji gününde 76 müňden gowrak çaga 1-nji synpa okuwa barýar. Bu san 2022-nji ýylda 159 müňden hem köpdi. Bu sanlar ýurtda ilat sanynyň 7 milliondan aşandygy elan edilen soň 1-nji synpa barýan okuwçylaryň sanynyň 2 hesse azalandygyny görkezýär. 1-nji sentýabrda 76.677 çaga 1-nji synpa okuwa barar. Olar aýdyň gijeler hojalyk jemgyýetiniň öndüren notebooklaryny alarlar. Bilimli diýilip atlandyrylýan bu notebooklar mektep durmuşyna ilkinji gedek gadam basýan çagalara döwlet başçysynyň adyndan sowgat beriler diýip ýarym resmi Orient neşri 30 awgustda habar berdi. Türkmen häkimetleri soňky 3 ýyl bäri 1-nji sentýabrda 1-nji synpa başlaýan okuwçylaryň sanyny 160 müň töwereginde saklap gelýärdiler. Geçen ýyl döwlet we ýarym resmi media terişdeleri 2022-23 okuw ýylynda 159.772 çaganyň 1-nji synpa okuwa barýandygyny habar berdiler. Şonda Türkmenistan boýunça 1882 sany orta mektepde 1.574.737 okuwçynyň bilim aljakdygy hem bellenilipdi. Bu sanlar ýurtda 1-nji synpa barýan okuwçylaryň sanynyň soňky 1 ýylyň dowamında 1-den 2 hesse adalandygyny görkezýär. Jemgyýetdäki demografik proseslerden habar berýän bu resmi görkezüjiler ýurduň ilatynyň 7 milliondan geçendigi barada Türkmen häkimetleriniň elan eden sanlaryna ters gelýär. Türkmenistanda 2022-nji ýylyň 17-nji dekabrynda geçirilen ilat ýazynyň netijeleri şu ýylyň iýulynda elan edildi. Şonda azatlygyň ýagdaýy bilýän we bireginden garaşsyz birnäçe çeşmesi Döwlet Statistika Komiteti tarapyndan neşir edilen sanlaryň sypaýçylyk bilen aýdylanda çiğşirlendigini we ýurduň ilatynyň hakyky sanynyň hatda 4 milliona da ýetmeýändigini aýtdylar. Ýatlasak iýul aýynda azatlygyň Lewapdaky habarçylary mektep muallimleriniň 6 ýaşly çagalary mektebe ýazdyrmak üçin öýme-öý aýlanýandygyny habar berdiler. Habarçylarymyz muallimleriň öýleri aýlanmagynyň mektebe ýazylýan 6 ýaşly çagalaryň az bolmagy bilen baglanyşyklydygyny hem aýtdylar. Muallimler maskalada 6 ýaşly çagalaryň bardygyny ýa ýokdugyny soraýarlar. Soňra çagalaryň dogluş şahadatnamalaryny görkezmegi haýyş edýärler. 6 ýaşly çagalaryň enatalaryndan mektebe baryp olary 1-nji klasa ýazdyrmagy haýyş edýärler diýip habarçymyz aýtdy. Şonda Lewawyň döwlet idaralaryndaky şol sanda bilim ulgamyndaky çeşmeleri ýaşaýyş derejesiniň düýpli erwetleşmeginiň çaga doguluşynyň peselmegine sebäp bolýandygyny hem bellediler. Şeýlede geçen okuw ýylynda azatlygyň Lewapdaky habarçysy 1-nji synpa okuwa barýan çagalaryň sanynyň azlygy sebäpli meýilleşdirilen 3 sınıpdan biriniň goý bolsun edilendigini habar beripdi. Türkmenistan 17 ýyl çemesi wagt bäri ilat sany barada resmi maglumatlary çap etmän gelýärdi. Azatlygyň Türkmen hökümetindäki çeşmeleri munyň sebäbini ýurduň hakyky ilatynyň çak edilişinden has az bolmagy bilen düşündiripdiler.